Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistan harby ätiýaşdaky serkerdeleri hasaba almak işlerine baryp noýabr aýyna girişdi. Türkmen häkimetleri ätiýaşdaky serkerdeleri baryp noýabr aýyna harby wekilhanalara çagyryp olary hasaba almak işlerine girişdiler. Bu barada Gorunmak Ministrligine çeşme atlandyrylmalyk şertini 21-nji ýanwarda Azatlyk Radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ätiýaşdaky harby ofitserlere ýam täze ýyl bayramçylygyna öň taýýar bolmak tapşyryldy. Bu baryp noýabr aýyna başlandy. Hasaba alyş işleri üçin olar harby wekilhanalara çagyryldy hemde olary asla ýurdu terk etmezlik, mudama öz ýazgyda duran ýerlerine el ýeterli bolmak tapşyryldy diýip ýurdun Gorunmak Ministrligine çeşme aýtdy. Ýatlasak bir hepde bäri Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary şeýlede Gorunmak we Içeri işler ministrliklerine çeşmeleri Türkmenistanyň harby ätiýaşlykdaky raýatlaryň hasaba alınýanlygy, olaryň saglyk barlyklarynyň geçirilýänligi barada maglumat berip gelýär. Ähli harby wekiliýetleri 50 ýaşa ýetmedik erkekleriň harby ullugy ukybyny barlamak tapşyrygy berildi diýip Gorunmak Ministrligine çeşme 14-nji ýanwarda Azatlyk Radiosyna maglumat berdi. Ol şeýle çäreleriň Türkmen owgan terhediniň howpsuzlyk aladalary bilen baglydygyny aýtdy. Türkmenistanyň Gorunmak Ministrligi harby ätiýaşlykdaky raýatlaryň hasaba alynmagy barada resmi beýanat ýaýratmady. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary Ýaşawadyň häkimetleriniň etpişikleri awlamak boýunça işlerini gaýtadan güýçlendirenligini 21-nji ýanwarda habar berdiler. Olaryň sözlerine görä häzirki wagtda diňe bir iýdegsiz ýören etpişikleri köçelerden ýygnamak bilen çäklenmän öýlerde ýaşaýan haýwanlary hem tutmagy ýol gözleýärler we ekidýärler. Köplenç haýwanlary tutan wagtynda olary köpçüligiň gözüniň halında helak edýärler diýip rehimsiz ýagdaýlara şaýat bolan habarçymyz aýdýar. Habarçymyz 21-nji ýanwarda şeýle gurrun berdi. Käbir köçe süpürjiler janawarlary tutmak umydy bilen gijelerine de zerdebileriň taşlanýan ýerlerinde nowatçylyk edýärler. Beýlekler öý pişiklerini alda bilen öýlerinden çykarýarlar we hatda ogurlaýarlar. Pişikleri kalbasa bilen çykarýarlar, soň haltalary salyp ýoluň gyrasyndaky daşlara urýarlar, zäher oklaýarlar, çüýli uzyn taýaklary ulanýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Pişiklerin awlanmagyny esasan öý hojalyk edaralarynyň işgärleri şol sandy köçe süpürjiler we arasaçylyk işgärleri amalaşdyrýarlar. Türkmenistanda öý dolandyrjy edaralarynyň işgärleriniň iýdegsiz itpişikleri awlamagy mejbur edilýänligi we olaryň tutmaly haýwanlarynyň sany boýunça ýürüýti planyň kesgitlenenligi barada 2018-nji ýylyň Tomsondan bäri habar berilýär. Şeýle 2017-nji ýylyň başyndan bäri Aşgabatyň köçelerinde itpişikleri awlayan ýürüýti awtologlar hem hereket edýär. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündöligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň Daşoz we Balkan vilayetlerinde güýçli ýagyş we gar ýagdy. Munyň netijesinde mal garalary gyrylyp ýollar ýapyldy we ilatyň elektrik togy kesildi. Bu waka resmi Aşgabatyň ýurtda boljak howa hadisesi barada ýurtda akkreditasiýa edilen halkara guramalary we daşary döwletleriň wekilhanalaryna duýduruş berip ýurdun ilatyny habarly etmänligi baradaky maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Azatlyk Radiosynyň ýurdun Demiradyk vilayetinden habarçysynyň tasdiklamagyna görä, Daşowda güýçli ýagşyň we garyň ýagmagyň netijesinde elektrik geçirji liniýalary we elektrik paýlaýjy deshalary reper etdi. Munyň netijesinde vilayetiň Boldum sazy Görogly Saparmurat Niýazow we Könürgen çetraplarynyň ençeme owasynyň elektrik togy kesildi. Habarçy geçen hepdeden bäri howanyň temperaturasynyň 0 gradusdan hem aşaglap başlandygyna ünsü çekip, şuň howanyň temperaturasynyň -4 gradusa barabardygyny we ýaşaýjylaryň ýylanmakda uly kynçylyk çekýändigini aýtdy. Azatlygyň beýleki
AKBR habarçysy soňky 10 günüň dowamında güýçli garyň ýagmagy netijesinde Balkanyň Daýna, Kürüjde, Könekesir, Aýdere owalarynyň aralaryna we olardan Ahal welaýatyna gidýän ýoluň ýapylandygyny aýtdy. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatkhabar.com.